Aydımçı, showman, şahir, thadın, turgun, kompozitor, artist, alpbarcı, operator, rejissör, blogger. Tanış yüzler. Assalamu alaikum, izleyiciler, mehriban vatandaşlar. Yayılımda Türkmen portalında tanış yüzler. Yine en məňədən izleyişiniz görüşüňiz ýaly biz ýurdumyzyň iň bir owadan künjekleriniň biri bolan Türkmenbaş şäheriniň kenarlaryna, ýagny awada milli täýatçylyk zolagyna geldik. Bu ýerde dördüjlük toparmady bilen bir näçe gepleşikler taýýarly ýöretdiň üçin we bu ýerden mehribanlar şu sebetlerde, şu topraklarda bir siziň tanajak ýüzüňizi, ýagny şu ýerlerde meşhur bolup we sizi de tanatmaly diýen adamlar bilen gepleşik etmek, tanışylar mehmançylygyma çağırmagy özümizde maksat edindik. Biziň bu gepleşik boýunça mehmanymyz Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy etrawyna, Balkan welaýatynyň içinde meşhur DJ, rapper Şöhrat Gurbanow, ýagny DJ Shadow. Eliniz ýandandyr bayt. Onuň göwnüň aram tapar. Aklym durlanır, mertlik güýçi geler. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Bolmaýar razanat. Geldiňiz tamam. Çaqyrymyzy kabul edip geleniňiz üçin köp sag bolsunlarmyzy beýan edýär. Ilkinji nowatda bu ýerde ene sirleşimiz ýaly ilk bilen hoş geldiňiz. Hoş gördük. Hoş gördük sizden. Sağ olun. Sizden fiýlap çağırýanys üçin. Sağ olun. Jana sağ olsun. Sağ olun. Indi nesip bolsaňyzda Şöhrat. Bir de go gepleşik garaşýa. Bu ýerde adam nerede gepleşik edilýärdik? Şu ýerde bir tölümi awada milli täýatçylyk zolagynyň kenaryna bir täze Sultan restoranynyň kenar bölegi açyldy da. Ýani bir go restoranlaryň biri bir şimdi aşağı şäherinde öňden baýny Türkmenbaşyda el ýakar boldy. Indi şu ýerde de bir täze açylanyna laýyklykda ýerite gepleşik edilýärdik. Taýin bolsaňyz başlap bilýär. Şertler bilen düşündiren ilkinji nowatda tanışdyňyz aýyň. Göränsiňiz Türkmen portallar belki sirlarsyňyz. Aw bir gepleşiňe teretdim. Doğru. Indi diýjek bolýan bärde bir şeýler haketleşik edip soraw jogap alşar. Ýani logik sowallar bilen sowal bereriz. Şolaryň ara baglanşyny siziň şolara göre beren jogaplaryňyz bilen gepleşik dowam edýär. Eger taýin näsiňiz şertlerimizi hasaýsam, bir ýagdaýda kynçylyk ýagdaýyna düşeňde bir tanışyňa jaň edip kömek sorap bilýär. Ähli sowalymyza dogry jogap berip ýetişen ýagdaýynda hiç il şertimiz ýok. Berip ýetişmedik ýagdaýynda da elbetde dörüjlük toparmanyň adynda bir dörüjlük şerti var. Taýin etseňiz, kabul etseňiz, men pikirimçe bugün birazajyk bir şertler, ýagdaýlar üýtgetmelerini dik durma görnüşde däl, gowy şu Sultan restoranynyň içine girip bir arkaň çaý başynda söhbet edäl mümkin bolsa. Bolly. Geçelim onu. Sağ olun. Şöhrat, mene şunun ýaly çaýlaşyp siz bilen soraw jogap alşmagy makul bildik. Taýin bolsak başlap berelim. Sağ olun. Belki sowallarymyz bolsa girilýärse onu. Logik sowallar emmesem siziň üçin afat bolardyk ümit etmek bilen onu biz başlap bilýär. Başlaýly. Onda sowallaryň wagtdan başladaýyn men umuman 5 minutyň dowamyny şeýlerek jogap berip ýetişmeli 15-den sowala. 5 minutyň dowamyny 15-den sowala ýetişmeli bäli. Şoňa taýin bolarsyňyz diýip ümit edýän we şeýdip şu portaty wagtymyz başlaýar. 4 sany aýagy we ýöne ýörek bilen ok. Näme? Sol. Doğru olan bolup, oturuş, stol hemmet diýişli. Stol. Doğru jogap. Köp diýişleri we ýöne agdy ýok. Näme? Köp diýişleri var. Ýöne agdy ýok. Diýişleri var. Geçmem bilýär soň arkaň pikirlenjek. Soň geräýil soraw. Bale. Suwda biter, suwda ýiter. Suwda biter, suwda ýiter. Duzmy? Doğru jogap. 32 sewşiniň bir serkerdesi bar. 32 sewşiniň bir serkerdesi bar. 32 sany zat bilen bir zat beden agdy Ağız mı? baglar. Ağız we 32 sany. Ağız we dilmi? 32 sany näme? Diş, doğru. Dil we diş, ne doğru jogap. Garap şiň öýe girmek üçin iň amatly wagt gaýsy wagt? Garap şiň öýe girmek üçin amatly wagt ýok, böwrüne girermeli. Sapat ýokdur da. Ya, bir wagt girip bilýär arkaň şu öýe. Eger de bir zat bolan ýagdaý. Haçan? Çyraçan näme? Ýok, ol barbyr girip bilmeýär da çyraçandy.
Garafi kapı açılmalı. Kapı açık bolan ýagdaýynda dogry. Apışga açık bolsa da bolýar. Ey böküp giripli. Enne. Haýsy el bilen çaý garman. Ene bize mäder şey diýäs. Tawatullar. Çaýlar üçin. Haýsy Adam el bilen garmaly. bilen. Öz elim bilen garmaly. başga näme el bilen garp bolýar. Yok, haýsy. Haýsy el bilen çemçe garman la. Haýsy el bilen şol çaý garman. Tak çipte faul yok. Yok, şoň bir jogaby bar. Ene pikirleýip gör. Men şu haýsy el bilen garam mesela. Ya dowam edelliýsen dowam etip bilýär. Dowam edelim son geler sonra. Gelýär. Haýsy sagat günne 2 gedekdiňe dogry wagt görkezýär. İşlemeyen taraf. İşlemeyen doğru, ýerden öyle. Gelecek zamanla elmidama näme hakda gürleşýärler? Yani bir da takda biz gürleşýär. Aha. Elmidama şol gelecek zamanla gürleşýär. Ay plan da şunu. Näme da takda biz? Etmeli işle var adam ya. Ol haçan etmeli işleri. Gelecekte. Başka çaydan da iň ýakyn geljegmi? Yakın geleceğim. Gelecekten iň ýakyn bolan bize. Geçaylı. Böyle. Gelirse. 3 tane çağa saýwan aslında ýören okdular. Näme üçin olaryň her bir ýeriniň üstü öl bolmady diýe. Enne 3 tane çağa ýören bar ýa. Aha. Olaryň saýwany ýok elinde hiç ýeli. Ýöne olaryň üstü öl bolmanlar. Näme üçin? 3 tane çağı. Ýörek bar ýa. Yörap var ya. Oh. Yakışın aslında mı? Ýöne näme diýmek onu? Ha. Ýörek bar ýa. Yörap var ya. Ýöne. Yakışı onu. Doğru ýaşy. No, ýaşy diýen ýok da. Ay bilen gelip gün bilen gider. Näme da? Ay bilen gelip gün Ay Yıl bilen mı? bile gelýär. Gün gelende de ýem ýokdur. Gidýär. Mahavat. Çay başına. Süýjü söhbetler bilen, lezzetli tagamlar bilen, ziyat hil, arzularımızdanım ziyat. ay bilen geliyor. Gün bilen gidýär. Karanlık mı? Aýyň tory bilen zat. Yıldız mı? O yıldız doğru. Karanlık değilsin de. Doğru mu söylüyorsun? Ay. Oğlum bol bilýär yıldız. Deryanın boynuna iki tane adam düşürýärler. Kenar ýakada bolsa deryanın beýlek ýüzüne geçerýärler. Bir adamlyk gaýyk bar. Emma adamlar deryanın beýlek kenaryna geçmeýi başarýarlar. Nädip diýär? Yüzüp geçer. Ýok. Ýet bolan okdy ýa-ni bolan. akuda ýene üýşüp durlar. Bir kayık var. Bir gaýyk bar. İki adam var. İki adam bar. Onun kayığı bir adam sığıyor. Bir adam tugýar. Yani iki sen barmaly ýerine barıp bilýän eken. Ay gerekleş bir gerek. O bir gerek o. İyi. Ya onun bir aňta düşündirilişi var da, yenerek. Ondan aňtadyrak bir düşündirilişi var. Her bir gaptalyna durda diýär, kömek Ha, eder. Her bir gaptalyna kenaryň, ondan bir ýerine geçelýär da arkaň. Dowam edýär. Her birimizde degişli zat ýöne beýlek adamlar onu bizden has köpürlenýärler. Adımız mı? Adamız doğru, adamız tutýarlar da. Adam günne näçe sagat ýatyp biler? Günne. Adam gününü 24 saat yatıplar. Günne. Gününü. Günne. Gününü yatmağına bilir. İslam vakti yatıplar. İslam otururlar gününü. Ya doğru. Günün özünde näçe sagat ýatyp biler? Günün aşağında mı? Özünde. Günün önünde yatıp olmuyor. Yatıp olmayan näçe doğru jogap ede gerekdi. Bir adam owadan geýnip toýa barýan eken, olam ýolda ýykylyp durup toýa diýip barýardy ýa-da indi bir soň o diýişgäri. Ýolda ýykylyp durdany, indi şol adam näme etmeli bolýar? Turmalı öyle. Turmaly bolýar, birinji nämeden ýagdaýynda turmaly. Näçe şol zatdan köp allygyňsa da şonça da ul bolýan zat näme? Bir zatdan näçe alyp oturýarsyň, şonça da ul bolýar. Neyse alsan, şonça ulaşıyor mu? Ýa. Bir zatdan alyp oturýarsyň. Çaýmadan içip bilýän, ýetişdiňe berdi gurlar. Geçaylaysan. Geçýär, onu öňkä dolanıp gelmeli bolýasyň, sowallar gutardan näşe Dolan bar. dolan. Geleylik. Köp dişleri var, ýöne agdy ýok. Köp dişleri var. Yönü ağzı yok. Diş da hatta durmuş da bizim gurlaryň ýanynda adam. Köp bir zaman pikirlenip köp dişleri var. Yönü darak mı? Darak doğru jogap, ne darak? Yönü da adam bolýar o köp dişleri var. Dırnak Darmak var mı? yer. Oňa magdy ýok. Darak da ýöne satan bize hat ýakynraga da. Haýsy el bilen çaý garmaly diýip goýdy. Haýsy el bilen çaý garmaly. El bilen garmaly umman. Ne çaýa çykardyň barmak kıldyň. Yok. Onda Garlayan el bilen. garlayan el haýsy bolýar. Adam el bilen garmaly. Belle baryp bir bileme hakimlige da baryp ene men şu garlayan elimdir diýip bir registrasiýa etdirmeli öňünde näme etmeli? Garlayan el haýsy.
Meselen men garlayan elim sagmışda. Sa- Tağı torduş burtatdım. Arkayn indi dowam etip bilýär. Arkayn gürleşeler. Indi men aýdaly sag elim garlayan ele. İç garyanna diýen şöhratçan diýen çaýyň sowamak üçin diýen men garyp beräň saňa diýen. Çykary barmagy buladym. Sowasyny aýdyp kömek etdim da şo men bar. Indi şo ýagdaýda senem diýen, "Näme üçin gardyň men çaýyma barmagy sokdyň?" diýen. Menem diýen, "Men diýen garyan elim şu diýen." Şo Loşka bilen armylymy? Çemçe haýtynda baý bolsa haýtelle çemçe şoň bilen hem garma. Ýa aýtdyma sag elýär çefellik. Men Yo, pikir etdim maksat burasa çemçe. Ama men Şu başga akıl men pikir etdim. O loşka elinde bar diýip pikir etdim. Şondan sag el çepelliýdi mäli bar. Şo çemçe. Bellen başga ýere gitdi. Çemçe haýtynda haýtelinde Ha, baý bolsa düşündüm, şonda da garma. Ene şöhrat tuwalymy görkezin netijeňiz gowy. Biz dol kanagatlanıp bilýär. Ýöne şuýda bir 2-3 tane sowalyň üstüne geçelemdi we wagtymyzyň ağırlygy sebäple yetişmedik şolaram. Gynasakdy. Ýöne gowy netije görkezin 10 mäşden 11-12 diýip aýtyp bilersiz. 11-12 sowal. Ne pikirimçe gowy netije. Şoň üçin gutlaýas, geleni gatnaşanyz üçin ýene bir ýolda sag bolun. Indi Sultan restoranynyň datly tagamlaryna bir girişip arkaň dörüzjük sohbet etmek, şertimde dolar geläýdi. Gereğli. Dörüzjük şertimiz şo wagtyna yetişmekde adamlarda bir şerti barda. Sunat ýola başlamda men aslında DJ-şokdan öňçek rap aýdýardym, rap aýdýardym. İnternet sahypalarda görseň raplam batlam bardyr. Doğru. Yani awa aramar rap aýan. Ay bir rap aýan bolmasa. Gollasaňyz eger. Baş üstüne bir de ýakynlyşy. Akapaýala da sahsyz prosesy. Bir de ýakynlyşy. Gerçim götür ya hemme yukmi. Bizde de bulurdurmuş gülkümmi. Elam yokturmuş meyamen önkümmi. Ula ulan kara köylüyen renklisi. Gerçim götür ya hemme yukmi. Bizde de bulurdurmuş gülkümmi. Elam yokturmuş meyamen önkümmi. Ula ulan kara köylüyen renklisi. Şöhrat ýerine ýetiren şertiniz üçin sag bolun. Şurada bir de tamaşa edip oturan ähli tamaşaçylaryň göňünden turanlar diýip ümid edýär. Evet, ähli tamaşaçylarymyzy beýan etmek bilen sowatlamyza geçmek şöhrat öz pikirlerini ýürek ýetirýärler alsalar. Tamaşaçylaryň da ýa belki diýjek sözlerler diýip. Sağ olunuz, hormat edip çağırdınız. Yine operator oğlu hemme köp sağ olun. Harika gelip durun. Tamam. Sağ olun. Sağ olun. Bundan meýlek sizden täze aýdymlary, täze remixlary, aranjirovkalary garaşyp bilersiniz. Nehip bolsa milli sabamdy döwrap ähende Yunus niyet bolar. Adamlar ködürmegi niyetleýär. Saba taýýar, biras üstünde işlemeli. Nehip bolsa ýakyn wagtda farly bilen remixler bilen. Doğru. Ýa-da rapler bilen bölük. Çok sağ olun. Garaşar nehip bolsa. Şu ajaýyp fursatda bilen Sultan restoranynyň adyna şeýle kiçiräjik towatda goşurmamakda dedinýär. Bundan daşgaran için elbetde sertifikaty bardyr. Siz öz maşgalaryňyz bilen ýa işteş ýollaşmaňyz bilen haçanam bolsa islenlik wagt şu tomysyň öňünde, ortasynda, ahyrynda gelip nüşte ýadaşylan kenardaky Sultan restoranyna wazadaky ýeriniň goşa ýerde sizde bir akşamlyk gurnak berýärler. Ýürüýte şo geleni gatnaşanyň mehman bolaňyz üçin sowat hökmünde bundan meram ursulyklar arzu edýär. Size sağ olun. Taňary ýakyn Sultan restorany sağ bolsun. Inna üstünlük işiňizde, alyp barýan işiňizde. Hormatly arkadaşlarymyzyň, akadaga serdarymyzyň jany sağ bolsun. Sağ bolsunlar ýalmy küçükler döwret berýärler. Doğru. İşler rawaz alsın. Size de sağ olun. Üstünlük ýene urgere. Sağ olun. Ýene toýlarda görşüňiz şuň ýaly ajaýyp ýurdumyzda, owadan ýurdumyzyň dürli künjekler tuwelemi, gaty owadan ýene şuň ýaly gullerde diýdarlaşmak meselesi. Ýadygarlyk suratda düşer we sizle sağ olun. Sağ olun. Bizde de bulurdurmuş gülkümmi. Elam yokturmuş meyamen önkümmi. Ula ulan kara köylüyen renkli.